Gepleyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeliginde başlaýarys. Türkmenistanda şu gün Amerikan dollarynyň bahasy gara bazarda 5,5 türkmen manadyna barabar derejesine dolandy. Geçen hepde bir Amerikan dollarynyň türkmen manadyna göre bahasynyň 4 manada ýetenligi barada habar berilipdi. Ýurtda resmi taýdan 3,5 manat derejesinde kesgitlenen emma nakt sowdasy ýylyň başynda doly ýatyrylan daşary ýurt valutasynyň şu günkü el ýeterliligi barada Kerdeşim Sehranyň maglumatyny dinläli. Türkmenistanda dollaryň gara bazaryna narhy ýeni-de gymmatlap, geçen hepdeden bäri 35 götürüm çemesi ýokurlandy. Bir hepde mundan odol paýtag Taşawatda 1 dollar 4 manatdan satyn alynıp, 4,16 manatdan satylan bolsa, häzir gara bazarda 1 dollara 5,14 manat berilýär. Değişiklikde 1 dollarda 5,96 manada satylýar. Ýeri gelenine ýatlasak, Türkmenistanda dollaryň hökümet tarapyndan kesitlenen narhy 3,15 manada deň bolsa-da, mundan bir ay çemesi odol dollaryň gara bazaryna narhy 7 manada çenli ýetipdi. Emma mundan 2 hepde çemesi odol dollaryň näresmi narhy duýdansyz 45 götürüm çemesi pese gaçypdy. Ýurdun velayetlerinde dollaryň gara bazardaky narhy paýtagtdakydan has gymmat bolup, ol ortaça 20 teňe tapawutlanýar. Gelip gowşan maglumatlara görä şu gün ýagny 18 awgustda Lewap velayetiniň merkezi Türkmenabad şäheriniň gara bazarynda 1 dollar 5,14 manada, Mary şäherinde 5,16 manada, Daşoz şäherinde 5,17 manada, Balkanabad şäherinde 5,16 manada satylýar. Yerli synçylaryň dollaryň gara bazaryna sowdagarlaryna salgylanyp berýän maglumatyna görä, olar dollaryň näresmi narhynyň mundan 2 hepde çemesi odol bir wada pese gaçmagyny, daşary ýurtda okuyan studentlaryň ýurda dolanmagy, dynjalşa gitmek üçin dollar satyn alýanlaryň azalmagy we yerli ýokary kujaýlaryna studentleri kabul etmek prosesiniň tamamlanmagy sebäp boldy diýýärler. Olar aýdýarlar, meselem, dollary satyn alýan esasy müşteriler bular çağalary daşary ýurtda okuyanlar ýa çağalar daşary ýurtda okuwçylar satyn alýarlar. Meşeýle hem dinler sözlük bolýan adamlar satyn alýarlar. Gizli nädeýde ýurdun içinde çağany okuw erleşdirdik bolsaňda para peşkeş wagt ýagdaýda ýüze çykýar, ondan soň gizli sowda esasynda ýani param dollar görnüşinde berip çağını okuwsaldyk bolýarlar dollary satyn aldylar, indi şolaryň sany azaldy, şol üçin dollar bir wada pese düşdi diýerler. Diýip Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Häzirki wagtda ýurtda dollaryň gara bazardaky narhynyň gaýtadan ýokurlanyp başlanmagyna nämäniň sebäp bolanyny barada anyk maglumat almak kyn bolsa-da, käbir synçylar muny şu günler daşary ýurtlarda okuyan studentlaryň öz okuyan ýurtlaryna dolanyp başlanmagy bilen baglanşdyrýarlar. Munyň netijesinde dollar satyn alýan türkmenistanylaryň sanynyň artandygyny aýdýarlar. Yeri gelenine aýtsak, 2014-nji ýylda hökümetiň öz alış çalış nokatlarynda dollar sowdasyna her türlü gadagynçylyklaryň girdilip başlanmagy bilen daşary ýurt valutasyna bolan talap gara bazaryň täzeden janlanmagyna getirdi. Şu ýylyň başyndan bolsa dollaryň nakt görnüşdäki resmi satywynyň doly ýatyrylmagy we dollar almakçy bolýanlardan iş ýerlerinden spravkalaryň talap edilmegi netijesinde daşary ýurt valutasynyň näresmi kursy ýokurlanmak bilen boldy. Şol bir wagtda türkmen resmileri gara bazaryň öňüne almak maksady bilen geçen ýylyň aýagynda daşary ýurt pullary bir kanun satylandy we satyn alynandy. Kanunyň öňündäki jogapkärçiligi has berkidip Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksine degişli düzedişler girizdiler. Munyň netijesinde daşary ýurt puluny bir kanun satýana we satyn alýana girdilýän jerime ençemi esse artdyrylyp, şeýlede pulun konfiskasiýa edilmegi ýaly täze çäreler girdildi. Kerdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. 17 awgustda Türkmenistanda gally ekişligi başlandy. Bu mewsumyň başyna gawatlanyp çap edilen resmi maglumatlarda ýurtda daýhanlaryň netijeli zähmet çekmegi we baý hasyl almagy üçin ähli şertleriň döredilenligi habar berildi. Daşoğuz vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň dostluk daýhan birleşiginden Aýpaşa ekini wagtynda ekmekde kynçylyk çekkenligini Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Wagtynda ekülemi daktaşany. Şu bolany da traktor wagtynda getirmeýärler, öl neme ızgar wagtynda beri. Ay biz berdik
traktör wagtyna geç gitdi diýip soň tapdan çykyp gidýär, ýene soňra wagt geç gidýär. O tapdan çykandan mary ya batga gabark gaýdyrlar. Süren ýagdaýynda da ýa-ni öňünçe ýa-ni gektarny namsaly 4 hektar bolsa 2 matdan hem çek berýär, ýa-ni 2 matdan ýa-ni sürüp çykynça gektarny pul berýär. Şol 2 manat bermäňde türen okmuşany eger daýgan birleşigiň teknikasy bolsa. Ýok, sürmeýärler, taşlap gidýär. Onu başlyga da daýdaňyz okmy? O başlygyň özüm ýanyna dura. Ýanyna durup etip durar şonu. Şonu pul sorýany başlyk bilýärmi? O bilýär. Öz aýyn doğun garnaş bolsa başgalar nämesin onu. Özüňki bolsa näme, özüňki ekip men deňläp aldylar. Senki galy berýär. Onu şol gow hasyl alýaňyz mı kärin derleňizden ýa bolmasa bir gydar çykýan ýyllaňyz bolýarmy? Men dol gelen. Buğdaýymdan, patamdan. Melleňiz ul diýdiňiz. Ekwivalent hasylyňyz gow bolýan bolsa melleňize. Şoňa bir salgysda sarnan okmy? O jeri meseleler, odan hasylymyzdan berýär. Ýygan hasylymyzdan pomidor, käsir bolsun, nobiýa, mäş, jüwen, şu zatlar eksik. Kime berýär? Şu başlygymyza berýär. Şonu öýde gelip alyp gitýärmi ýa ertip berýärmi? Öýde gelip alyp gitýär adam berýär. Onu pul vermen şol harit bilen ekin bilen hasaplaşdyňmy? Ýok, dahodymyzdan tutup galy bermesek, dahodymyzdan galy. Ýa-da dahodymyzdan alsa ýa pul bilen aldyk. O, pul bilen. Şol pul bilen vermen, siz hasyl bilen berýär. Hasyl bilen berýär, pul bilen berýär, şonu ödýär. O, ödýär şonu. Bilmesek gugulmyza göçürýär, ýa-da çyryýar. Timli täkelen içine diýdirýär. Öz hojalyň üçin. O, öz hojalymyz üçin şo. Ine şeýle ýagdaý. Daşoğuz vilayatynyň Türkmenbaş etrawynyň dostluk daýhan birleşiginden Aýpaşa bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmen howa ýollary öz ýolagçylaryny iň köp garaşdyrýan şirketdi BBC News habar berýär. Media serişdesiniň Britaniýanyň resmileriniň ýurdun aeroportlaryna degişli maglumatlaryna tin edip çap eden sanlaryna görä 2015-2016 ýyllar aralygynda Türkmen howa ýollarynyň ýolagçylary uçuşyň ýyda testirilmegi sebäpli ortaça hadapdan 70 minutdan artykmaç garaşmaly bolupdyrlar. Azatlyk radiosyna gelen tesbirleriň birinde okuyjymyz şeýle ýazýar. Almaty Aşgabat Bangkok transit reýsi bilen uçdyk. Uçar kürsüleri döwük, gaty uçaryň içi dymyk, tutuş ýoly uçar sarsyp geçirdi. Ýmitiň hili ortaça baranmazda goşumyzyň açylanlygyny bilip galdyk. Daşyndaky örtüki aýrylypdyr, kodly gulp açylypdyr diýilip tesbirde habar berilýär. Azathabar.com web saýtymyza gelen bu tesbiriň mazmuny Azatlyk radiosuna degişli bolman radionyň garaýşyny hem aňlatmaýar hormatly radio dinleýijiler. Gepleşiklerimizde gowazgalyan meseleler barada size maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz azathabar.com web saýtymyza şeýle Azatlyk radiosynyň Facebook, Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna syýahat ediň we tesbir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon hem elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilerdiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dolu gizlilikde saklanar. Metbugat belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy Awganistanda köp mektebiň harby maksatlar üçin ulanylýanlygyny aýdýar. Guramanyň 17 awgustda ýaýradan hazawatynda Awgan harbiýleriniň mektepleriň binalarynda ýerleşmegi sebäpli okuwçylaryň bilim almak mümkinçiliginden mahrum bolýanlygy bellenýär. Habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň berjek maglumatlaryny dinläýälim. İnsan hukuklarının gorana gözegçilik boyunca halkara guramanyň ýerden hasabatynyň belli boluşyna göre Awgan güýçleri uruşlarda mektepleri harbi merkez hökmünde ulanýar. Human Rights Watch adly guramanyň 17 awgustda ýerden maglumatynda belli edilişine garanda Awgan harbiýleri mekteplerde ýerleşipdir. Şo sebäpden ençime mektep ýapylypdyr. Okuwçylar bilim almakdan mahrum galypdyr. Demirgazyk Awganistanyň Baglan vilayatynda Awgan güýçleri 12 mektebi harbi maksatlar üçin ulanýar.
Gunduz vilayetinde hem käbir mektepde awgan harbileri yerleşýär dip halkara guramanyň raportynda bildirilýär. Awgan güýçleriniň mektepleri harbi maksat üçin ulanýandygyny Awganystanyň Magarip ministrligi hem tasdiklady. Awganystanyň Magarip ministrliginiň medbugat wekili Kebir Hakmelň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, لطفاً از مکاتب و مراکز تعلیمی من حیث فشار بالای نظام من حیث مراکز نظامی hança mektebiň harbi maksatlar üçin ulanılandygynyň sanawyny biz halkara guramalaryna berdik. Uruşda okuw jaýlaryny harbi maksat üçin ulanmak uly ýalňyşlykdyr. Awgan harbileriniň mekteplerde yerleşmezligini biz howpsuzlyk goraýjy güýçleriň ýolbaşçylaryndan soraýarys. Mektep çağalaryň bilim almak üçindir. Gynansaňam ýurt boýunça 700 töweregi mektep howpsuzlyk şertleriniň yaramazlygy sebäpli okuwçylar üçin ýapyklygyna galýar. Jeňçilerim mektep okuwçylaryna wähem salýar. Çağalar ýurdun gelecegidir. Okuwçylaryň tälimine taraplar päsgelçilik döretmeli däldir dip Hakmel nagtady. مکتب جایی است اولاد مملکت خدمات تعلیمی همسان و بدون تعصب میرسند. Geçen ýyly Demirgazyk Awganystanda 20 gulay mektep harbi merkez hökmünde ulanılypdyr. Ençeme mektep uruşda göýran bolupdyr. Okuwçylaryň ruhsaty wagtynda kä mektebiň harbi maksat üçin ulanılandygyny Awganystanyň Goranmak ministrliginiň sözçüsi general döwlet weziri hem boýnaldy. Karachi maribawi amaliyat wi awgalta khunzi tadili wi kada ýew saat Jeňçilere garşy harbi operasiýalaryň geçirilýän pursatynda kä mektebe ziýan ýeten bolmagy ahmal. Awgan güýçleri asuda ilata zeper ýetirmezlik üçin tagalla edýär dip general weziri aýtdy. Gunduz we Baglan vilayetinde howpsuzlyk şertleri dartgylygynda galýar. Şonuň üçin okuwçylar bilim almak üçin mekteplere gatnap bilmeýär dip ýerli geňeşiň agdalary aýdýar. Gunduz vilayetiniň vilayet geňeşiniň agdasy deputat Seyit Esadulla Sadat uruş bolanda mektepleriň ýapylýandygyny aýtdy. Kalayzalda bizleriň mekteplerimiz takriben 14 lisemiz var, 34 mektebimiz var jümlesi. Okuwçylar barıp bilen ýok. Bir aý bolýar okuwçylarymız bazaryň içindäki mekteplerden barıp bilen ýok. Şüpille jalpyraýdan gelenler diýen malimler basa oglanlar gelýär. Bunda atýarlar, salay sakyle urýarlar. Merdimler şu nimet ilimden mahrum bolup barýar. Ýene jaharatlyga tarap, bilimlige tarap sawkalyga gidip barýarlar. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 2015-nji ýylyň ýanwarynda Siriýadaky we Irakdaky konfliktlerde daşary ýurtda söwüşijileriň sany 20.700 adamdan geçdi. Bu 1980-nji ýyllarda Owgan Sowet uruşundan musulmanlaryň agdyklyk edýän konflikt zonasynda 2-nji jahan uruşundan bäri mobilizlenen iňken söwüşijidir diýip USAID guramasy üçin taýýarlanan täze hasabatda habar berilýär. Maglumatda söwüşijileriň arasyndaky merkezi Aziýalylar barada hem maglumat berilýär. Bu arada kardeşim Ýowşan Anurwanyň maglumatyny dinläli. Häzir hasaplamalara görä 2015-nji ýylyň ýanwaryna Siriýa-Irak konfliktindäki daşary ýurtly söwüşçileriň sany 20.700-den geçdi. Bu 1980-nji ýyllarda Owgan Sowet uruşunda musulmanlaryň agdyklyk edýän konflikt zonasynda 2-nji jahan uruşundan bäri mobilizlenen iňken söwüşijidir diýip Registan.net websaýtynyň redaktory Nova Taker Merkez Aziýalylaryň Siriýa-Irak konfliktine goşulşy barada USAID üçin taýýarlanan täze hasabatyny ýazýar. Bu konflikt köp sanly daşary ýurt toporny, şol sanyna sünni we şaý ekstremist toporlaryny hem özüne çekdi. Noah Taker'in pikirine görä bu konflikt we onuň özara duşmançylykly toporlarynyň arasynda barýan darkaşlarynyň jikmejiklikleri uzakdan synlaýan Merkez Aziýalylar üçin o diýen düşnükler. Ýöne muňa garamazdan bu konflikt oňa goşulmaga gazaklanma bildirenlere nähilem bolsa bir ömür matlabyny teklip edýärdi we köplenç kyn ýagdaýda galan migrant işçiler nöker toplaýjylaryň esasy nişanasyna urildi. Netijede bu fraksiýalaryň we olaryň tutýan maksatlarynyň ikisine de goşulýan Merkez Aziýalylar barha köpelmek bilen boldy.
Noah Tucker konflikte çekilen Merkez Aziýalylaryň anyk sanynyň, regional howpsuzlyk gulluklarının we olaryň gol ýapýan kommentatorlarynyň sebitawanyan howpy has ulaldyp görkezmek meýilleri bilen bagyrlykda dürli görkezlýänligini belliýär. Emma ol anyk hasaplamaryň töweregindäki nämälimliklere garamazdan Merkez Aziýalylaryň bu konfliktde görnetýän rol oýnaýanyny, hatda bu konfliktde daşary ýurtlardan nöker toplamagyň Awganistan, Pakistan konfliktiniň iňňeden döwrünäkden hem aňry geçenligini ýytaýar. Hasabatyň awtar Siriýa gelen söwüşçüleriň görnüşinden Siriýa konfliktiniň bir-birine gapma garşy iki liniýasynyň arasynda bölünýänligini belliýär. Birinji topar Aleppo özbekleri bolup, bu etnik özbekler tarapyndan ýol başylyk edilýän bir näçe kiçi bir gadany özünde jemleýär. Olar Jabhat al-Nusra bilen yaran ýa-da onuň bir bölegi bolup, Demirgazyk Siriýanyň Aleppodaky oppozisiýa meskeninde we onuň töwereginde ýerleşýärler. Merkez Aziýalylaryň ikinji topar İslam döwleti jeňçi toparynyň hataryna söwüşýänler bolup, Siriýanyň Ar-Rakka, Iragyň Mosul şäherlerinde ýerleşýärler. Şeýle daftar Merkez Aziýalylaryň Siriýa konfliktine çekilmeginiň iň esasy we ýeketäk faktorynyň migrasiýa, hususan ykdysady migrasiýa bolup durýanlygyny belliýär. Noah Tucker'ın pikirine göre Merkez Aziýada İslam döwleti jeňçi toparynyň ýokary galmagy wagtdaky jemgyýetçilik reaksiýasy metbuatda peýda bolýan dilluşyk teoriýalary. İslam döwleti jeňçi topary musulmanlaryň agdyklyk edýän ýurtlarynaky ösüşi bökdemek üçin döredilen Amerikan gurjagy diýen ýaly çaklama pikirleri bilen utgaşýar. Merkez Aziýa hökümetleri köplenç bu dilluşyk teoriýalaryny düzeltmän, olaryň üstüne nebis sepmegi saýlap alýarlar diýip awtar belliýär. Onuň çykarýan netijesine görä, migrasiýa sebäp bolýan ykdysady we sosial problemler ilkinji nowatda Birleşen Ştatlaryň günäsdiýen pikiri wagt etmek, isleseň İslam döwlet toparynyň gollagçylarynyň nöker toplamak maksatlaryna hyzmat edýär. Noah Tucker Registanetde çap edilen 54 makalanyň awtory we George Washington Universitetiniň halkara gatnaşyklary boýunça 50 mektebiniň Merkez Aziýa programmasy bilen hyzmatdaşlyk edýär. Kärdeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Orsiýetiň Eýrandaky harby uçarlaryny ulanmak arkaly Siriýada 16-njy we 17-nji awgustda howa hüjümlerini amala aşyranlygy barada maglumatlaryň çap edilmeginden soň Eýran resmiýetleri Rus uçarlarynyň öz territoriýasynda ýerleşýänligini tasdiklasalar da Rus goşunynyň öz topragynda ýerleşmeýänligini aýtdylar. Gelin bu barada kärdeşim Ýowşan Anugurwanyň berjek maglumatyny dinläýälim. Eýran resmiýetleri Orsiýetiň uruş uçarlarynyň Eýranyň howa bazasyny ulanýanlyklaryny boýna aldylar. Emma olaryň bir ýeri diňe ýanyş goýmak üçin peýdalanýanlyklaryny aýdyp, Rus goşunlarynyň Eýran topragyna ýerleşenligini ret etdiler. Eýran parlamentiniň Milli Howpsuzlyk we Daşary Siýasat Komitetiniň başlygy Alaeddin Borojerdi 17-nji awgustda Orsiýetiň söwüş sorlarynyň gyrak çetdäki Şahid Nojeh howa bazasyny ulanýanlygyny, bu ýeriň Demirgazyk Günwatar Eýranyň Hamadan şäherinden 50 kilometr çemesi uzaklykda ýerleşýänligini aýtdy. Ol Eýranyň ýokary Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň Orsiýetiň bu howa bazasyny ulanmagyna ruhsat berenligini aýtdy. Eýran İslam Respublikasynyň territoriýasynda Rus goşunlarynyň ýerleşdirilen ýeri ýok diýip Borojerdi sözüniň üstüne ýetirdi. Soňky 2 günde çykan habarlara görä, Rus söwüşçüleri İslam döwleti jeňçi toparynyň Siriýadaky nişanalaryna zarar urmak üçin Eýranyň hemedanyň howa bazasyny ulandy. Ýöne bu habarlardan Orsiýetiň anyk haýsy bazalary ulanýanlygy aýdym bolmady. Orsiýetiň Gorunmak ministrligi bir näçe Su-34 uçarynyň 17-nji awgustda Siriýanyň Deir al-Zor vilayatynyňky nişanalary urmak üçin Eýranyň Demirgazyk Günwatarynyňky Hemedan howa meýdanynyň asmana galyp, soňra sagaman hemmesiniň ýyllaryna dolanyp gelenliklerini aýtdy. Ministrligiň beýanatyna 150-den gowrak jeňçiniň şol sanyna daşary ýurtly hakyna tutulan söwüşçüleriň öldürilenligi aýdyldy. Siriýada çap bolan habarlarda Rus we Siriýa hökümetiniň fitneçileriň elindäki Idlib şäherine uran howa darbalaryna 17 adamyň öldürilip, adyndan 30 adamyň yaraly bolanyny habar berildi. Bu habary regionyň Grajdan Goran şahançasy ýaýratdy. Siriýanyň Londonda ýerleşýän Adam Hukuklary Obserwatoriýasy bolsa bu hüjümlerde onlarça Grajdan adamyň öldürilenligini ýa-da yaraly bolanyny habar berdi.
Şu aralıkta Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Iranyň harby wadasynyň Siriýada zarurmak üçin ulanylmagyny gorap, Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Romasynyň rezolýusiýalarynyň bozulmagy dälmi diýen pikirini ret etdi. İran parlamentinin spiker Ali Larijani bolsa 17 awgustda Orsiýetiň Iranyň hemişelik harby bazasy ýok diýdi we Tehranyň Moskwa bilen gowy hyzmatdaşlygynyň bardygyny nygtap, biz muny gaty hem açyk aýdýar diýdi. Şeýle-de Ali Larijani Iranyň konstitusiýasynyň ýurtda daşary ýurt güýçlerini harby bada berilmegini gadagan edýänligini sözüne goşdy. Kärdeşim Ýowşan Hanurwanyň maglumatyny dinlediňiz, hormatly radio dinleýijiler. Häzir siziň dikkatiňize bildirişimizi hödürleýäris. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munyň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgisi 420 773 797 383, goşmak belgisi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçýän ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indirin we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgisi 420 773 797 383, ýene bir nomer goşmak belgisi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munyň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu, hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şonky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.